açılmadı gurrun yok şeriatımızda. Hak Resulullah aleyhisselam açık edip aydın hukmuşu. Teberrüken qaytaydın. Fakat çıtayını. Delili bağ yerde. Den anasına diye enişi delil sebepliye. Men gayretim oynaya diye. Hakkı var ama den anası keplep bilmiyor. Dene delilim var sen beytme diye. Ya bicirekte at bolmasın diye. Ya bicire bernamele yürüymesin diye. Yüreğimi ağırtma men diye. İçimden kan geçirme men diye. Şulan hemmesini Allah qovvoriye şu gayretten namuskeş Allah'ın yanına padaşı vardı. Ama hiç tat yok yerinde hamana filmleri voriye öz içerisi yadını düşüp şu filmlerdeki hıyanatlar öz öyünü tasavvur et diye öyünü var kıyınçılıklar dörüt diye bir günahkarçılıktır. O ne etmeli? Bir amana halktan bir kefeş diye ya filmlerde bir zat görüye öz öyü yadını düşüye bunun itinip var ya da onun ulamaları maslahatlaşsın. Gelsin, mena içimde şicirik dert var, men nacire halle deyinlisin. Mun daru bilen, meni aram baş kurslu bilen, ödün aram etcek bolup, ödün laylanmasın. Genişmeni adam tapmasa, biz inşallah hıtmaçınla. Bizim hiçbir emam yok, delilim zadım yok, ödüm içim yanıp var ya, zindigimden lezzet alamak, yadadım ahuncan men ne mi deyin? Eneşin dirman izinle gezmeli. Delil yok yerde Allah alamiye. Mücrim muliye, zalim muliye da. Ama asıl gelilin yine gurrunun içine. Ey hacı dedele. Ey ulu kona adamla. Ey yaş oğlallah. Ey Türkmen cavan oğlallah. Size inşallah Allah ömür verir verse işte içkinsiz de ilginin ulu kona adamsı olursunuz. Din haklıdır bular. Mahzeniniz din hakkından dolu olsun. Giyin olsun. Haklınız, yüreğiniz giyinden ayılansın. Kızımız, ayallığımız, körökönümüz, ya oğlumuz, gelinimiz var adı gurrunları olanına. Halkı dikkat edin. Halk deyip oğlumuz ya kızımızın yüreğini yakıp geçirmeyelim. Allah için aydiyen. Hayır biz halkın emri diyeyilip oğlun ya kızın ya gelinin de halkın bir rahim. Halkı zat kepletecek deyip oğul ya kız ya gelinimizin içinden kan geçivermeli mi? Ölüyünce sabretip gezmeli mi? Nem deyip beytip zulüm etmeli. Sırrın saklayacak bir adama ya alıma geniş. Dünyada bir tofardadı adam görmeli ol ya görecek görüsü var da bir tofarlan Allah kuvvet versin. Yönü sın meseleni hal etmen bernamesi bilen olmalı. Öz kellenmen özün gidip, özün fikir edip, özün kaygı edip hiç yana yitirmeyen koygunmalılar. Mün kaygı yığılsa bir iş bitirmez, namart oğul deyin kaygısı olma diye mahtum oluyorsan. Yönü oturup kaygı ettin de ne peydası var? Mün kaygı yığılsa bir iş bitirmez. Mün edek oturdu narahat bol, erheley oldu, qarra adam oldu, cavan oğlan oldu, savatlı oldu, her neyim bol. Mün edek kaygı hiç peydası yoktur. Mün kaygı yığılsa bir iş bitirmez, hiç iş bitirmeye. Namart oğul deyin kaygısı olma deyiptir. Mesela hal etmen bernamasını ol. Çın alim, çın derdin milletin derdinin içindeki adamı kengeş hal olsun mesele. Din çözgüsü bilen çöz. Yine ekseren erheleyin arasına ben açıkrak gün aydeyin bitirdi inniki önü beşecek, öylenecek, inniki ballıçıklar, qıydı olurlar, erk olurlar ve inatalarından çüreyim inşallah belki bir taraftan yadigarlık din hakkıl olup düşsün inşallah. Kan gayretlan biri daşarik çıkma hakkında oluyor. Hamana zinana ya er. Ne zinanadan misal deyli. Zinana ya daşarik gezmene gidecek diyer ya piyade reviye ya şuna mengeş. Erde gayret edip du içinden mıdan narahatçılığı var. Hamana şun üstüne zinanasına aydiya da sen niye saat 4'te günlü gityen ya sop ya ikinin akşam fark etmeye ya ertilerde ya ikinilerde. Şunu gayret et saat 5'te ya 6'da gitti ya hamana. Zinanan nem etmeli iştadı. Görünüp tuğda. Göz üstüne demeli. 5 olun nemi, 4 olun nemi. Men idare gözleşip duranak demeli. Bat bir daşarı gidecek değil mi? Zindigiyi de verir çekmeli yanak. Öyün içi arameşte durur yanak. Ey hakıl zamanla yaşayan.
Öyün içi arameşte durur yanıp, şoňa yo işgali yok, beştik diýdiň, beştik derin, alttyk diýdiň, alttyk derin nimella. Emme ba sende men hemme zadyma gir berýän näme işgali bar men dörtlik dinim diýse, eğer hamany içinden bir zat ulul pikir haraplyk barda, eğer pakiriň pikir haraplygyny öňküden metir artdyrýardy. Öňküden metir muň içinden gan geçýärdi. Bu aýdyp bilen agahym için näkidadyny. Ya pakiriň beýany ýok, ya aýtmany çekinýär. Hiç kime de aýtyp bilmeýär. Öz enatasyna, gaýnatyna, ahunyň ýanyna da aýtyp bilmeýär. Emme içinden bir gayret bar, hamana şu dörtte çyksa falan denany bilen gitýär, ya şoňa ýüregi ýanýar. Açık aydın meseleni. Ya dörtte gitse hamana şu hiyabanyň başga da bir erkek çykýarmyşdyk. Şoňa öz ýanynyň fikri harapmışdyk. Ya her näme bolsun delili. Pakiriň içinden bir zat aýlanyp otýda, megir şoň şerik zindegisi, megir şoň zenanasy şoňa hemkary etmelärmi? Näme diýmeli? Bolýa diýmeli, dörtte çykmaýyn, beşte çykyň. Buň gitme diýen gitmeýin. Ikimiz gowursak bolýa diýmeli. Emme zenanasy näme diýe? Ýok diýe, men o falany baňa zor daşarda gözleşip otýar, men oňa näme diýeň, men ondan utanýan. Ondan näme diýip utanmaly? Zindigiň zaýlamada. Hani hakl, hani terbiyeti ijtimai, hani zindigiler saklamak, hani evvel öz öýüň saklamak. Hudaý näme diýe? Resulullah näme diýe? Din näme diýe? Kur'an näme diýe? Hakl näme diýe? Sowat näme diýe? Mantyk näme diýe? Ilim näme diýe? Kafirler näme diýe? Evvel zindigiň sakla diýmem. Ya evvel ha halkyň göwnüni gör diýem. Evvel boýdaşyň güldür diýem. Evvel dosyň güldür diýem. Hiç gaýsa aýtmaýar daşyn. Fakat ştak gezek galandy hiç kim kepinine kulak asmaýar. Şeýtdirdi ne kadar zindigiyle ýa galyä ýa-da dargyýa. Mudam narahatçylykda. Aňsatçyk sadyrja hakly. Bitirdi şuurun gaýnata bart diými? Ohm giň bolmaly. Saat 5'te 6'da çıkar diýdi, 6'da gidär diýmeli. O boýdaş bilen gyň görýär, ýekewit näme? Şo boýdaş bilen, şo denany bilen gitmän gyň görýärmiş. Zindigiň hormatyny sakla, nikahyň hormatyny sakla. Oň menen gitme. Bar gönje aýt, mene adamyň gyň görýär, hoş, innikrap sataşyp bilmeýän. Vesselam. Hakl şi, din şi, zindigi şi. Yo men näme, kim diýdi belde şoň gowuny görjek bolup, hulasy bir daşaryk çykmaň üstünden. Biri ýygnanmaň hakynda. Ýygnanmaň hakynda. Hamana şejerek mübarek jelese gelýärmişdik, ya klas kurallara barýarmışdyk, ya zenana. Ohm bazara ya bir ýerik erheley bolup çykanlaryna her 5 dagdan pakir ýygnanna. Oň zenanasy zor tersleşýär, ya bilişiçe şoň menen jetleşýär. Ýa-da men näme gow barýan ki diýe, falanyň heleýin özde diýe, falany zat diýmeýär diýe, meger halkyň zindigisi bilen zindigi ýetmelimi? Hani hakl, hani bir ilgünün tahsilat ýerek gaşyn barýar. Meger tahsilat diýip, ilm diýip, hakl diýip, din diýip, hemmeti hem şu dünýäň hem ahiretyň abad etmek dälmi? Ýa-inki fakat menlimekmi? Men ulmeli, men rahat bolmaly, men urma hiç kim habar etmeli. Yo, menlik men megu tato negerdi meslemen on şeytan aýdypdyr. Men niýseniz men ýa şeytan bolarsyňyz diýipdir. O men niýdi o ýykyllar tamam boldy. O gurruna girmeýin, indi ýygnanmaň gurruna. Ýygnan niýadamy? Ha bolýar, çäşim ýygnanaýyn niýmel, agallam şo gün aýtdyryp bermeler da her 5 dagadan aýtyp durmaly ýygy narahatçylykda. Hatta bir enatasyna aýdýa, erkek oglanyň gaýnatysy. Senin midan bir gyýdymyz gowy, bir gyýdymyz näme ýa oglan tarafa. Biziň oglumyza eziýet berýär. Birji aňsatjak şoň diýenini edama Allah, zindigiň hatyrasyndan çyrimde bolsa. Ey jemaat, men bu aýdanymy jame agym dönüm bolmaýar. Ogul gyl gelin bolmagy aýtmal. Hey gylim diýmeli. Ine göze aňsatjak sadyrja hakly. Bir an nikahyň hormatyny sakla. Bir de äriň gayretine hormat goý diýmeli. Gyň zatmış. Erkege de aýtmaly. Hey oglum diýmeli. Hey yegenim diýmeli. Hey agam diýmeli. Hey inim diýmeli. Toýa bigat şirket etýärleri bar. Geliniň nagat ýanyna daýdalary bar, nagat ýeňgileri bar, nagat toýa galmagal etýärleri bar. Altyn gyzyl aljak bolsa, sepin aljak bolsa, mehrinden çünkü ýaşullyň galmagalynyň özi boljak. Toýda da behem ýejek bolýar. Iki daga oturup hakly aýtmaly. Hey oglum diýmeli.
Gelýän zinanaň nikahynyň hormatyny sakla, zinanaň da gaýreti bardyr. Çoňda gaýretiniň hormatyny sakla diýmeli. Hakyllanma gerçi. Şu gurrunlar ya gömülmeli galmaly gurrun, goý gelin gyýdyň içinden kan geçti, oglaryň içinden kan geçti. Biziň işimiz ýok o zatla bilen. Hayt awry saklaň diýip ýaşullyk bolmaz mundan. Muňa hakylsyzlyk diýerler. Muňa Hudaýyň ýany günäkärçilik diýerler. Yalandan ýaşul sorap, gaharlanyp başşak bolmasyn beýip. Günäkär bolar. Allahdan gorksun. Hudaýdan gorksun. Meselen helestin, açyklasyn, düşündirsin, gelinini ogluny gyýdyna. Halky gözüne tıkıp keplemesin. Şonda ýürejigin gözdesin. Ýürejigini näme geçýär? Ganak geçýär. Ganak geçmez ýal etmez. Hey oglum gözden, hey oglum. Nikah hormatyny sakla. Geljek zinanaň geliniň de gaýreti bardyr, gaýretine hormat goý diýmeli. Gyýda daýp, ha gyýdym diýmeli. Äriň beraberinde nikahyň hormatyny sakla. Äriň bir özüniň gaýretleri bardyr, gaýretine hormat goý diýmeli. Wezifäňdir diýmeli. Sadece hakıl. Ine biri taşerik çykmaň gurrun, biri ýygnanmaň gurrun. Sadece ýygnanmaly, ohan bir zinanaý diýär-de, "Meke men näme diýän diýär-de?" Ak jogap aýtyp bereýin. Meger men näme işe diýän diýär-de? Bir iş etmek däl, gaýret o pakiriň öz içinde däl. İçinden bir çaýkanyä daşyna çykaryp aýdyp bilmeýär. Şoň adyna gaýret diýerler. Sen falan iş edýän diýip gaýretdäk ýol. Şoň harakaty ke şu zinanasyndan ýa şu erden dikkat edin bir harekatla we fakat zinanasynyň içini ýakýarda şu harakat. Hiç kimde düşündirip bilen akda. Hamany bir zinany erinin midam diýirin ýa-da. Oham erdi diye men hiç aýdam akki diye. Özü bilýär heleyiniň ýerde içýän turullygyny, gaýret etýärligini. Halkda näme diye? Gulýanaksyň äriň ma diye, gulýar zinanaň ma näme eziýet berdiň diye. Ol bir oğrunça içini ýakýan zat ba? Onu o heleýe erde aýdyp bilenak. Oham ýön içinden kan geçýärdi. Şu zinana şon hal etmeli. Şu şon hal etmeli. Başga hal bolmaýar. Näme diýip hal etmeli? Hudaý üçin hal etmeli. Şun ýüregini agyrtmaýyn diýip, şun ýüregini gowuny hoş etsem Allah menden hoş bolar diýip. Men şunu hoş etsem tekebbürligim dewler diýip. Allah menden razy bolar diýip. Ýok diýmen näme ma diýe, meni ýadatdyň zindegiden ýa bir eňgar hemkary bilen nagurrun etip duran ýanyk şerik zindegiň ki. Sen nikah var ahim arada. Şey diýdi, sen maňa aýtyp ýadadyň mydam ýygnanyp diýe. Ya erkek ya heleyde fark etmeýär gaýsy bolsun. Azajyk şu erkek näme diýip hamana çaý suwuň maşyny guşy, alan guşyň gurruny giýraýly. Bir guşy mobaýlyň gurrun. Erkek adamyň elinde guşy bar, ýa anasy mydam diýirin ýa-da. Çaý suwuň naharyň maşynyna oýnama diýe, gaýret oýnaýar. Baba näme şi diýe, işletdäki diýe, dinanysy aýdyp bilmeýär. Ya beýany ýok, ya da aýtmaga çekinýär ki, meselen başlaň, sen bir bilen araňma diýmäge. Ýöne içýän woti, ştady erkegiň wezifesi zinanaň arasyndan nikaha, şu zinanaň gaýretine hormat goýmaly. Şu zinanaň narahat bolmany şeriatda haky barda. Ine açyk akysaca hukum şu. Şu zinanaň gaýret edip narahat bolmany haky bar. Narahat bolup erne eziýet berip zindigin behem urmany haky ýok. Narahat bolmany haky barda şeriatda. Näme gaýret oýna wetida, zulm edi wetida äri ýahiley biri. Ine bir şoň mobaýlyň gurruny. Dert bolup, afet bolup zindigiler dargadyp barýar. Meselen bir erkek adam aýdýar, "Ahunjan gece 2-de 3-de denanasy bahem oti. Gece 2-de 3-de turýan denanam guşy we eline taplity we on näme diýen baziyet ýanny waýtýar diýer. Ýüregimiz mydam kan geçýär diýer. Ýerde hal bolmaly şu gurrunlar jemaatla. Ýaşy menden ulaqan erheleyle. Ýerde hal bolmaly şu gurrunlar. Ha baziye diýenmişdik. Ozol nikaha we äre we heleye hormat goýup aýtmaly. Men bir wagt ukym tutmasa baziye diýenlerin qyyn görama, gaýretin oýnamasyn, açyk etmeli, hiç müşkili ýok ki. Beter dişini enatala terbiýet berip aýtmaly. Bir 20 ýyl mundan ozol şaýat aýdylsa, "Hey näme gurrun etýäň" diýilsin. Inne açyk bolmaly ha bu gurrunlar. Nikah kıyılıptır. Bir hefte geçenak gelin guşy oýnawaty, erdi guşyny goý da diýenne, "Näme guşy almyllam elimi öýdür narahatçylyk." Toýa häzir bir
toya häzir bir hefte geçenak. Ata terbiyetini aýtmaly. Nikaha hormat koy, gaýrete hormat koy diýmeli. Hiç 2-de 3-de turya bazı edi otelni. O bazı ediýänmişdik, dogurdur. Aýtmalylar, hormat goýmaly. Ýüregiň ağırmasyn diýmeli. Yo ýüregim ağırya, ýüregi ağırsa geregmi de diýmeli. Emma zindigi men geregmi diýmeli. Bu gurrunları şayet yankı gelin ya erkek eşteni bilen şayet gülüp soğusun ha. Allah'ın yanına katı günahkar olur. Ve bir de inniki öğünü veselleri Huda için terbiyet verin. Oğul gıydığını da aydın. Nikahdan öğünçer hatmen aydın. Allah için aydın. Dostluğunu da aydın. Yegençikliğini da aydın. Ya beyliki ganimet sözün ötecek var. Nikahın için ne otun? Neçe vaktlar nikahiyemizde aydiyaz. Nikahiyemizde aydiyaz. Zinanandır. Hormatını sakla ve gayret. Äriňdir. Nikah hormatyny sakla. Men şiň zinanasydyr nip boýnallygyn bolýandyr. Men şiň zinanasydyr nip boýnallygyn bolýandyr. Ulamalar da aýtmaly şu meseleni. Mudam açyklanyp durmaly. Hal bolmaly bu meseleler. Näjiri gülüp ýaşajak erheleýli we işlerinden kan geçipdi. Näjiri gülüp ýaşamaly jawan erheleý işlerinden kan geçipdi. Hiç kime de aýtyp bilen akla. Hiç ýerde de açylmaýar. Ýerek barıp mal şu wurdyň. Bu gurrun din terbiyetinin eteğine ki yan Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın dirman sözünden aýtdym şu çoň eteğinde hal bolmaly şu meseleler. Ine bir ýygnanmakda, öýe girip çykmakda we guşilerde bolýan gaýretli we ak jogaplary boldy. Asl kıskaca aýdyn bir erkek hamana ulu milletin sözüne görä münkirçiligi bar bolsa zinanası şon hal etmese oturuşmak bilen hal bolmaýar. Men ärim münkir diye, münkir bolsa ýoly näme? Şo näme diýse 4-5 aýlap çeşim diýmeli. Ýoly şo. Jedelleşdi münkirligi artýardy. O pakiriňe elini de, içi ýanyp barýar. Elini de pakir derdi we meritçiligi bar. Allah ona sowgat etip berdir diýeli. Ýerden hal bolýar, zinanası şoň menen hemkari etmek bilen. Ya zinanan gaýretken äriň etini barýarda eğer Huda için hemkari etmeli. Çeşim diýmeli. Şu dert içinden çıkarýar. Näme için? Huda için. Şu fakir dert çekmesin dip. Gaýtym gören boýdaşynyň ýanyna, gören dostunyň ýanyna, gaýnyna gaýnatynyň ýanyna, ýadadım zindegiden, maňa mydam münkirçilik etýär, näme etýär? Şudatda bilen zat hal bolýar. Gaýtym ol konukon ak sakal akullar arat şu etýär. Oňa münkir bolupdyr, oňa ýygnan diýipdir, oňa ýygnanma diýipdir. Gysgaça terbiyet bilen hal bolýar.